Türkmenistan başanyň keserlere garşy gödäwçilik merkezleriniň hemde döwlet departamentiniň web-saytlary petiklenni. Türkmenistanda ençeme web-sayt şo sany Birleşen Ştatlaryň keserlere garşy gödäwçilik merkezleriniň web sahypasy cdc.gov hemde döwlet departamentiniň web sahypasy state.gov petiklenni. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary tasdiklady. Petiklenen beýleki web-saytlaryň hataryny BBC World News, The Guardian ýaly iri köpçülikliň habar terişçileriň saytlary hem bar. Değişli saytlaryň umum aýratynlygy jemgyýetçiligi açyk maglumatlara görä, olaryň Amazon Web Services Cloud ulgamyndan peýdalanmagydyr. Ýurtda Facebook we Twitter ýaly sosial ulgamlar petikli bolmagyny galýar. Beýleki tarapdan habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, Amazon Web Services Cloud ulgamynyň hyzmatlaryndan peýdalanýan Netflix media üçinçisiniň web-saýty baglanmandyr. Mundan öňe Netflix kompaniýasynyň dekabr aýyna köpleriň senariýasyny Türkmenistan bilen ilteşdiren Ýerasy altylyk filmini tomoşaçylara ýetirmegi bilen kompaniýanyň sahypasy ýurtda petiklenipdi. Türkmen häkimetleriniň Birleşen Ştatlaryň daşary siýasat edarasynyň hemde keserlere garşy gödäwçilik merkezleriniň resmi web-saytlaryny petiklemeginiň sebäpleri ma'lum näl. Döwlet media we medeniýet serişçileri internet saytlarynyň petiklenmegi we munyň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat bermeýär. Mundan ozal Türkmenistanyň iri halkara habar serişçileriň web-saytlary köpçülikliň häsiýetde geçen tomuz petiklenipdi. Hökümete değişli bolmady Kurium Media Foundation Şwed guramasy 2019-njy ýylyň iýul aýynda Türkmen hökümetiniň 14 habar saytyny we sosial ulgamlary baglanlygyny habar beripdi. Guramanyň maglumatyna görä Türkmenistanyň ýeketäk internet providery Türkmen Telekom geçen tomuz beýleki 14 sayt bilen bir hatarda BBC World News, Reuters, Deutsche Welle, Echo Moskwy ýaly habar çeşmelerini petikledi. Türkmen häkimetleriniň täzeden güýçlendiren maglumat gödäwçiligi dünýäde koronavirus keseliniň giňden ýaýraýan wagtyna gawat gelýär.